Namentlich die Abstimmung ist eröffnet. Yanvar ayının 19-da Ýewropa Parlamenti Ukrainada uruş bilen baglanşykda Russiýanyň garşysyna ýürüýte halkara tribunal geçirmek boýunça rezolýusiýa kabul edildi. Die Abstimmung ist geschlossen. Rezolýusiýany 470 gagda gollady. 19 gagda bolsa garşy çykdy. Ýene-de 33 gagda saklanmak hakyndan ýararlandy. Rezolýusiýada kabul edilen kararlar hem gödeňinde tutuldy. Şeýlelik bilen ýürüýte halkara tribunal gurnamak üçin sebäpler parlamentde hatarlandy. Şol kararlardan bir näçesi şu görnüşdi. Russiýanyň terror üçin edýändigi we terrorçylyk gurallaryny ulanýandygy, genosid jinayatlaryny edýändigi, başga ýurtlaryň ödügi tiýarlygyny bozup olaryň içerki işlerine gönü goşulýandygy ýaly jemi 20 mesele ele alındy. Geçiriljek ýürüýte halkara tribunalda Putin we onuň daştöweregindäki adamlar, ýanyndaky harbylar, hökümetindäki adamlar suut edilmek üçin tutsaw ediljekdigi aýdyldy. Bulardan başga da Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko hem suut ediljekleriň arasynda diýilip bellenilip geçildi.